Magtymyna Näky Türkmen Döwlet Üniversitetinde Medeniyet we Sunat işgärleriniň hem-de Magtymyny Pragynyň şagyrt güni münasibetli Magtymyny Pragy türkmen milli ruhynyň sylmaz bünyady atly ilmi amal maksat geçirli. Murat Garryf ady Näky Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Üniversitetinde ýurdumyzda giňden bellenip geçilýän Medeniyet we Sunat işgärleriniň hem-de Magtymyny Pragynyň şagyrt güni münasibetli Magtymyny Pragy ähli döwürleriň şahyry atly ilmi amal maksat geçirli. Döwlet Mehmet Azada Näky Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutyny pek zähmetden bagta ýeten nesiller atly dawaraly maksat geçirli. Maksatda türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyň we hormat prezidentimiz Arkada Gahrman Serdarymyň bilim we ilim almagy, halal zähmet çekip üstünlük kazanmagy döredip berýän mümkinçilikleriniň we diýen taýsy tagallalarynyň netijesinde ul üstünlükleri gazanan halkara hyzmatdaşlykda akademiki alşaşyň esasynda zähmet çeken mollunlar, işgärler, hormatlatlary we sowatlar sylaglany. Magtymy kalp zinaty türkmeniň aň ilmine hazinaty türkmeniň atly mollunlaryň we talipleriň ilmi amaly maslahaty Türkmenistanyň Döwlet Çeperçilik Akademiýasyna geçirli. Halkara Atmosfer Institutyna Medeniyet we Sunat işgärleriniň hem-de Magtymyny Pragynyň şagyrt güni münasibetli Magtymyny Pragy adamzat awadançylarynyň wasypçy şahyry atly ilmi amal maksat geçirli. Türkmen Döwlet Ykdysadyýet we Dolanmaş Institutyna Türkmen medeniyeti we sunaty Magtymyny Pragynyň şagyrt dünýäsi milletimiziň ruhy galkynyşynyň nurany ýoly atly ilmi amal maksat geçirli. Türkmenistanyň Telekommunikasiýalar we Informatika Institutyna Medeniyet we Sunat işgärleriniň hem-de Magtymyny Pragynyň şagyrt güni münasibetli Magtymyny sözler tili türkmeniň atly bayramçylyk dawrasy geçirli. Türkmen Awa Hojalyk Institutyna Medeniyet we Sunat işgärleriniň hem-de Magtymyny Pragynyň şagyrt güni münasibetli şeýlede akyllar şahyrymyzyň 300 ýyllyk şany toý münasibetli türkmen medeniýetinde berqara döwletiň täze ýamynyň galkyny döwründe ýetilen belen sepetler atly ilmi amal maksat geçirli. Şeýle çäre Türkmen Döwlet Mali Institutyny da geçirli. Oğuzhan ady Näky Inженер Tehnologiýalar Üniversitetinde Seyit Nazar Seýdady Näky Türkmen Döwlet Mollumçylyk, Türkmenistanyň Döwlet Energetika, Türkmen Döwlet Medeniýet Institutlaryna, Milli Konserwatoriýada geçirilen çäherler medeniýet tepdiligine başlandy. Ýagşyly Kakaýew ady Näky Halkara Newit we Gaz Üniversitetine geçirilen çähere medeniýet tepdiliginiň dawarlaryny goşdy. Türkmen Döwlet Beden Terör we Sport Institutyna geçirilen çähere medeniýet tepdiliginiň dawarlaryny öz boşly bedeg berdi.